Bulduğunumuz komment yazıptır. Selamun aleyküm Zerif Serdari. Dubay'ın vizesi barasında malumat berdiptir. Ve aleyküm esselam doğan. Dubay'ın vizesi barasında men sana ve doğanlarıma, dostlarıma malumat bersem. Bir aylık vizesi var Dubay'ın hazırki vaqtda. Bir aylık seyahati turist vize yani. Ona da 3000-4000 dolarlyň masraf bolýandyr da. Soň böre gelenin bilen hem ikamış bilen muvakkati bent ikama beren ýok. Yani täze geljek neperlere. Şurada ozal işlek giden bolsa Imaratda yani Dubay'da Afganistan giden masa vizesini cancel edip ya vizesi halas bolup olara berýär, ikama berýär. Ama täze geljeklere inşallah bir täze hoş habarlygym bar. Terklikde sizler için bir video çıkararın. Dubay'ın vizesi baradan açıljagy bar. Çyn bolaýadyr şol habar açılsa hemmeden ozal inşallah men sizlere bir hoş habarlyky bererin. Mana Dubay'ın vizesi açıldy doganlar kim geljek bolsa gelipler diýip. Ama şoňa çylyp muntazir boljaksyňyz. İnşallah bu habarym terklikde çyn bolaýadyr, dogry bolaýadyr, açyljagy bar we Dubay'ın vizesi, ikamasy şol ozalky normal wagtyna, normal narhyna dönjekmişin diýip aýtýarlar. Mana Afganistanyň saparatynda da nefer dostlar, tanyşlar ba. Men lahza malumat alyp otyryn. Açylsa inşallah Dubay'ın vizesi men şöyle bir ilan edip video çıkararyn, hemmeňiz aga bolarňyz ýani. Onda bolsa hadyr sag bolun, saglykda ýaşaň, hemmeleňiz janymsyňyz. Türkmen doganlarym, başymyň tagy, gözümiň nurusyňyz. Sag bolun.